Sen meni söýeňok. Sen meni söýeňok düşünýän oňa. Nädeýin özüme erkim ýetenok. Beynim bir zat diýer, yüregim bir zat. Sensiz gündüýdim ýok, daňmatanok. Näme üçin söýüp durun bilip bilemok. Göwnüm atylsa ýa seniň ýanyňa. Birje salym halym soran pursadyň berjek däl dünýäniň ähli malyna. Käteler göwnüme degen mahalyň geceler hamsygyp ağlaplar çykýan. Ötünç sorat gelmejegini bilsem-de bir ýene ýoluňa bakýan. Ýagşyly günler, aýly geceler. Nurly keşiň gözeňimde canlandy. Penceremden baksam näze leýli saç. Şunuň soňy hasrat diýip dillendi. Şol akşamdan bäri täsin bir duýgy. Ursakda çyrpynyp goýanok her ýan. Galagoply söýgüň salan keseri bagrymy paralap galypdyr gerýan. Hyýalymda başymy döşüňe goýup şu näbit duýgyma soraýan jogap. Hemmelere başym gökde bolsa-da saňa bolan aşky, saňa bolan söýgü edýärin togap. Jogapsyz galan söýgüme gylyp bir hili darıgyp kiçelip gidýän. Söýmeseňde ýadgaramok edidim. Şu dünýede barlygyňa şükür edýän. Söýmeseňim ýadgaramok edidim. Şu dünýede barlygyňa şükür edýän. Senin ýaşaýanyňa şükür edýän.